Türkiye'den bir sorda yüze olay Türkmenistanlı deportasiya edildi. Türkiye'de haýsy sosial torlary girip kimler bilen gürleşdiň, YouTube kanalynda nämelere like bastyň diýen ýaly soraglar berildi. Türkiye soňky ýyllarda Türkmenistanlılar şol sanyny aktivistler üçin howpsuz ýurt bolmagyny besetdi. Türkmenistan'a yaranacak olup, giydircek olup Türkiye'nin devletinin ettiğin hareketi. Türkmenistan'ın ýöri togullukları, daşary ýurtlardaky raýatlaryň gara sanawlaryny gaýtadan berkitmäge başlady. Yurtta gelip soňundan şu hökümete karşı hareket eder deyip şu zatlardan korkusunu etdiler. Öňüňizde saglyk. Size İstanbul'dan Aşgabat'a deportasiya edilen ýüze golay Türkmen raýatynyň kıssasy. Olara nämeleriň garaşyp biljekdigi hemde soňky döwürde Ankaranyň Aşgabat bilen bagly siýasatyndaky üýtgeşmeler barada giňişleýin görüňberýär. Şeýle-de bu mesele boýunça Türkmenistanyň Türkiye'deki ve İsrail'deki öňkü ilçisi Nur Muhammed Hanan bilen geçirilen söhbetdeşligimizi eşitdiler. Eger video size yarasa, like basmagy, dostlaryňyz ýa-da ýakynlaryňyz bilen paýlaşmagy ýatdan çykarmaň. Şeýle-de tesbirlerde öz pikirleriňizi ýazmagy unutmaň. Andar çeşme 8-nji ýylyna uçardan düşen ýolagçylaryň 20'den uğrağının telekeçiler, döwlet işgärleri bolup dessini geçirilenligini aýtdy. Deport edilenler 95 töwre bolup ýekelikde çağırılıp 5 otogda sorag edildi. Sorag bir näçe howpsuzlyk ofisier tarapyndan alınıp baryldy. Deport edilenleri ýeke-ýekeden çağırıp ýanyndaky telefonuny barladylar. Olar MHM isgärleriniň beren ähli soragyna jogap bermeli boldy. Sorag ençeme sagada çekdi. Ýolagçylar köp garaşdyryldy. Telefonları ellerinden alınan adamlar telefonun goro kodunu aýtmaga mecbur edildi. Telefonlardaky maglumatlar MHM isgärleri, IT hünärmenleri tarapyndan öwrenildi. Türkiye'de haýsy sosial torlary girip kimler bilen gürleşdiň, YouTube kanalynda nämelere like bastyň diýen ýaly soraglar berildi. IP adresleri, elektron postalary gözden geçirildi. Türkmenistan'ın onun hukukçuluk işleri, kanuni depeliyani, o dine telefon ne alahari. Hem merde hem de zatta kabat geliyaz. Yurdun içinde de, yurdun daşında da, Türkmenistan'ın kanuni ýen zat işlen o vakit. O adamın hususu zadı, hususi konstitusiya goruya. Yani beynelsegem Türkmenistan'a ne konstitusiya, ne eyleki kanunları, ünsveren oklar, baskılanýan şol zatlar edenetlilige ýol açýar. Adatça bolşýaly emkeme şüpheli, oppozisiýa diýilýän, hökümet tanqidleýän adamlar bilen gyzyklandy. Olar bilen gatnaşykda guman edilen raýatlar saklanyp, emkemäniň etraf bölümine alınıp gidildi. Çeşme saklanan adamlaryň anyk sanyny bilmeýänligini aýtdy. Sorag edilen raýatlaryň tas ählisiniň şüpheli raýatlar sanyny goşulyp bellige alınanlygy habar berilýär. Yurttaşına gidäýänni tamana olar başga ýurdu görüp, olaň nähili ýaşaýanny, şu döwletlerde nähili adamlaryň ýaşaýanny, nähili kanunyň işleýänni, şu zatlar görüp adamlar ülkär, yurda gelip soňundan şu hökümete karşı hareket eder deyip şu zatlardan korkusunu etdiler. Türkiye soňky ýyllarda Türkmen aktivistler üçin howpsuz ýurt bolmagyny besetdi. Resmi taýdan tasdiklenip bolmaýan maglumatlara görä, ýöri togulluklar gara sanaw meselesini gaýtadan berki diýerler. Türkiye
hakykatdan hem ýanky gaz haby boljak bolup ýanky Azerbaýjandan alýa, Orsetdan alýa, Arap döwletlerinden, ondan Türkmenistandan hem alyp şolaryň hemmesini öz döwletine eýeli edip soň satjak bolup edilýän hereketler. Şoň üçin Türkiýe Türkmenistanyň gazyny aljak bolup kän hereket etýär. Zähmet migrantlarynyň aýtmagyna görä, bir näçe aýlyk wiza bilen çykan türkmenistanlylar daşary ýurtlarda köplenç kyn ýagdaýlara düşýär. Olar ýurtdan işsizlik sebäpli gazanç gözläp çykýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmen raýatlary Russiýa, Türkiýe ýaly ýurtlara 3 aýlyk wiza bilen barýar. Şondan uzak möhletli wiza berilmeýär. 3 aýdan soň olar jeňil adam syýaly gorkuda we gaçak ýaşap işlemeli we maşgala eklemeli bolýar. Zähmet migrantlary kyn ýagdaýa düşen raýatlaryň käte sosial gomlarda nägilelik güllerip paýyz sözleri ulanmagy olaryň özlerine diýen. Ýigrenç sözleri raýatlaryň jogapkärçiligi çekilmegine hem getirip biler diýen alada hem bar. Birinjiden kanuny boýlanmaly. Ondan ýanky blogerler ya näradi bolup etýän hereketlerine migrantlar gaty bir dikkatli bolmaly, ýanky hapa sözleri ýazyna almaly. Ol kanuny garşy gelýär. Şoň üçin olar özüne badak salýarlar. Türkmenistan ýurtdaky işsizlik, zähmet migrasiýasy baradaky resmi maglumatlary çap etmeýär. Azatlyk ýurduň daşary işler, içeri işler, Milli Howpsuzlyk ministrliklerinden, döwlet migrasiýa gurulundan resmi düşündiriş alyp bilmeýär. Hormatly dinleýijiler, migrasiýa kynçylyklary baradaky tejribelerini, pikirlerini paýlaşmaga çagyrýarys. Olary bize ýazyp hem, ses arkaly jaň edip hem ýetirip bilersiňiz. Biz siziň şahsiýetiňizi gizliň saklarys. Egerde videomuza like koyup onu paýlaşsaňyz sizden minnetdar bolarys. Bu maglumatlaryň has köp adama ýetmegine kömek eder.